Abdullah Bay. Barda bar eken, ýokda ýok eken. Baylar hökmürwan zamanyna bir garyp bar eken. Oň sen symmaty biri-birine meňzeş üç ogly bar eken. Öz ömrüm garyplykda ötdi. Belki oglum bay bolayat diýen ırym bilen ýanka garyp iň kiçi ogluny Abdullah Bay diýip at goýupdyr. Garybyň 10 sany ýylkysy bar eken. Olary üç ogul gedek-gedegine bakar eken. Günlerde bir gün oň uly ogly ýylky wakyt börkä, bulut ýalyp bir gara bela gelip, garybyň bir ýylkysyny iýipdir. Oglan gary beladan gorkup burça gysylyp ýatyp beripdir. Ertesi ortancı ogly ýylky wakyt börkä, bulut ýaly gara bela gelip ýene bir ýylkyny iýipdir. Bu oglanam gary beladan gorkup ýer bagyrtlap ýatyp beripdir. Garyp ýylkylarynyň ýok bolanyny gaty gamgyn bolupdyr. Üçüncü gün oň kiçik ogly Abdullah Bay däde, gamgyn bolma. Ýylky bakmaga men gideýin. Ýylkyny hiç zady iýdirmäýin diýipdir. Atagy ruhsat beripdir. Abdullah Bay ýylkylary otly sonorly meýdana çykaryp bakyp başlapdyr. Günorta bolup berenne bunmatar tarapdan bir gara bela ümür ýaly bolup geliberipdir. Abdullah Bay gara beladan gorkman taýagyny eline alyp duranmyş. Gara bela ýylkylan daşyna bir aýlananna Abdullah'nyň taýagyny eline alanyny görüp ondan gaçanmyş. Abdullah Bay gara belanyň söwüne düşen. Bu gara bela döw eken. Ol şol gaçyp barşyna gogogy ýyripdir. Abdullah Bayam kürsäp gogogy ýyripdir. Döw atış gerekmi tutuş diýipdir. Abdullah Bay ataşam tutuşam ataň başyna. Maňa agalarym gorkulyp alan ýylkylan huny gerek. Bermesen kelläň çympyra gedermen. Guru haýwat döw öldürilmiş diýenleri. Bu döwüm Abdullah Bay'ın guru haýwatyndan tutsup atylypdyr. Ay diýsen agdy ba, gün diýsen gözi ba. O godonlukda 7 aşykdan ötüren bir gyýdym ma, şonu bereýin. Gyýdym al, janym alma diýip ýalbarypdyr. Abdullah Bay bir deňiň garasyna çadyr tutup, düwün gyýdy bilen bol beripdir. Ol gyýd peri eken. Ärniň gözüne üzümüň suwy ýaly ogodan gyýd bolýan, giýjesine ütük-ütük tüýlü tazy bolýan bu peri bilen Abdullah Bay ýaşa beren. Inni habary kimden al? Şo ýurduň paşahynyň al. Paşa 4 patyrla 4 gödek şikara çykar eken. Günlerde bir gün ol wezir wekillerini, ähli ulamalaryny, köşük emellaryny ýanyna alyp awa çykypdyr. Awa awlap berişine oň ýoly Abdullah Bay'ın çatmasynyň üstünden düşüpdir. Şo gün şolarak ger bolandan soň peri tazy keşifine girmän eken. Padşa Abdullah Bay'ın ogodan aýalyny görüp oňa aşyk bolupdyr. Köşküne baryp padşa münasip perini öýünde saklayan akmak kim? Asmana çykan bolsa ayagyndan dartyp, ýere giren bolsa gulogyndan çekip, derhal tapyp getirin diýip çapary beripdir. Çapar baranna Abdullah Bay awdy eken. Çaparlar awdy ýören ýerinden Abdullah Bay tutup köşk alyp baran. Abdullah Bay padşanyň näme üçin çagyrýanyny bilmeýämiş. Padşa bolsa oň ardy halyna garaman urtutdynyna taşladyn. Wezir wekiller, ulamalar muny unamandyr. Olar padşahym beýtmekde abraýdan düşürer. Onu boşatda ýerine ýetirip bolmajak bir kyn iş buyur. Ýerine ýetirip bilmez. Şondan soň dardan assaňam bolar, zynnyna taşlasaňam bolar. Ýurtdan çykaryp kowsaňam hakyň bardyr. Aýaly öz aýagy bilen ýörep köşüňe geler diýip maslahat beripdirler. Olaň aýdany padşanyň göwünden turan. Ol Abdullah Baýy zynnynyň çykaryp maňa
başlygy teletinden gonju gumdan tikilen ädigi getir. Özüň tik, satyn al, ugurlap al, ol öz işiň. Getirseň sylagyň yeter, getirmeseň başyň ölümli, malyňam talaňy lipdir. Abdulla baý göz ýaş töküp aýalynyň ýanyna gelen. Peridat aýaly "Näme boldy? Göz ýaşyň gül ýüzüň soldurypdyr" diýip sorapdyr. Abdulla baý paçanyň şertini, ganyny ýere damdyrman aýdyp beripdir. Peri, paça maňa aşyk bolandyr. Sen başyňa ýetip meni aljak bolýandyr. Barda 40 gün möhlet sory. 40 günlük ýer şeriýal alyk bersin diýip Abdulla baýyň göwnüni jaý edip köşküýi beren. Abdulla baý köşkden ýer şeriýal zat getiren. Peri aýaly bilen 35 gün döwran süren. 36-njy güni aýaly eline ele galyp tulpora münne onu uğruna goýber. Ol köp çapar. Ahyr bir ýere baryp durar. Ursoňam tulpor ýerinden butnamaz. Şo ýerden toprak alyp 40 gedek ele de elenen toprak ýanyma getir. Ädik dikip bereýin diýip Abdulla baý tulpora mündirip ýola salypdyr. Tulpor çapa gara der bolup bir ýerde duranmyş. Abdulla baý tulporyň duran ýerinden toprak alyp 40 gedek elenden soň halta salyp aýalyna getirip beren. Aýaly topragy öz süýdi bilen garyp ýuguran. Ýugurum ýeten palçygy teletin ýaleden. 39-njy güni başlygy teletinden gonju toprakdan edilen ädigi taýýarlap Abdulla baýa beren. Ol 40-njy güni irden ädigi paçanyň öňüne taşlapdyr. Şert bitenden soň paça näsin? Agzyny açyp bilmändir. Abdulla da ölümden tapyp öýüne gaýdy berenmiş. Paça ara gün salyp Abdulla baý ýene köşke çagyrýar. Ol bir at getir. Oň 72 sinasy bolsun. Oňa 72 diýişli merdiwan goýup çykylýan bolsun. 72 hünärem bolsun diýip bir topar bolsun üstüne ýükläp 40 gün möhlet berip azy bilen Abdullaň öýüne uradan. Öňküje görenji Abdullamyz ýene göz ýaş döküp öýüne gelen. Aýaly gaýygy gam çekme. Bir işiňem alajy bolar diýip oňa göwnülük beren. Olar 35 gün keýpi sapada bolanlar. 36-njy güni aýaly men döwdädimiň 72 ustasy bar. Olaň her haýsy atyň bir hünärini bilýär. Atyň 72 sinasyny hünäri bilen ýasamagy başarýar. Tulpor münne nire desiň plan döwüň ýurt diýip basgamça. Dädem işini bitirip berer diýe. Abdulla baý aýalynyň aýdyşy ýaly tulpor münüp döwüň ýurduna barýar. Döwe başyndan geçen wakany paçaň şertini aýdyp berýär. Döw ustalaryny çagyryp 72 hünärli, 72 synaly aty ýasaň diýe. Ustalarym döwüň aýdyşyndanam arta edip at ýasaýarlar. Abdulla 39-njy gün öýüne baryp 40-njy güni ir bilen paçanyň köşküne tarap ýola düşer. Köşke ýetmäge az galanna bir kuş gelip oň depesine gonypdyr. Depesine kuş gonyp görmedik adam özüne belli. Abdulla baý tiskinip kuşa şunça kowjak bolýar. Kuş uçmaýar. Ol kowjak bolýar, kuş uçmaýar. Ay gara ol depesiniň kuşy bilen belent köşke girýär. Halaýyk Abdullany atdan götürüp düşürüp şa tagytyna mindirýär. Eşdip otursak Abdulla baý giden güni paça yarawsuzlyk tapynyp ölen eken. Şondan bäri paçalypdaky adamlar her gün üýüşip döwlet kuşuny uçurýan ekenler. Abdulla baýyň kellesine gonan kuşam döwlet kuş ekeni. Ine şeýdip 2 ýyl kynyň hununy aljak diýip çykan Abdulla baý paça bolup 7 gece günni toy beripdir.